Waleýkim essalam. Hawa ýagşy gowmy sagmy? Düşdüňmi? Näme üçin sakladyň? Görkezäý. Çagyr. Nomer şuman görünýär. 85 tizlik. 38 57. Terminalyňyz barmy? Prava ber de birinji. Getir terminaly. Prava ber de. Berjek getir. Karar çykar Ne töle. pravany? Pravam ýanynda getir terminaly getir. Ber de agam birinji. Ine. Ber de Ine. Ine de meň kartym. Ine. Terminalyň getir ýazyp durkan görüber. Pravany görelim de. Terminalyny getirjek ýaly. Terminal bar diýen, pravany görelim de. Sen alyp gidip ýazjak bolýaňmy? Ha? Ýazyp bir neme etjek bolýaň? Remin, remin berjek bolýaň maňa ýazyp. Nomeryň görünýär şunda maşyn. Hawa. Aňryk poçta diýip ugradarys öýe baryp. Poçta baryp barsa ol has gowy. Görýäň şony. Ol ugradanda garaşýar. Radar bardyr soň nirde düşdümkäm diýip görme. Ýok ol köçe zat belli bolar ýa-da düşer. Köçäni aldym şu maşyny. Boldy boldy bak. Gowy bunýan zatlar bolsa dagy öňden ediň dagy. Agam nirde düşdüm diýip görme diýenler. Köçäň ady ýazylýar, seň at çagasyňam ýazylar şeýlemi? Boldy. Garaşýan.